Eýýäm düşegiň düşdüň Mähri. Gowmy ýagdaýlaryňyz akylym. Mähri o aýnadan. Gowmy ýagdaýlaryňyz turduňyzmy sag-aman. Men on birdäki turşum da ýöne neme etmedim. Indi gowulanşýan-laý şu gün birhili. Alla döneýin bu gün hasam gowlanyşdym sebäbi gowy zat gelipdir işe şu wagt şony size görkezmäne howlugyp barýan. Şony görkezişdireýin size diýiplaý. Köp garaşan zadyňyz kofýa dällaý gözalty serumlar gelipdir. Kofýada inşallah geler umydy bilen garaşyp otyryn. Ondan şolary görkezişdireýin garaz bu gün işlemedeýin. Diýşim ýaly, bu gün aktiw boljak diýip uly gürläp gitjek gel. Şeý uly gürleýän welin bir zat tapylýar şoň üçin şony diýjekdä. Mähri şeý, Mähri şeý bukulýaň dä Mähri, Mähri şeýdip bukulýaň dä Mähri. Şeýtme almany urna, bu bu taýda dur, sen o taýda dursuň. Ýene bir zat aýdaýyn Mährim. Meň ýüzüm aýna. Ýüzüm bir nastroýeniýam bolmasyn, ýaramaý şoň meňzeş bir zat bir löp diýip aýdýan men bagaýryň ýüzülaý hudaý ba. Eý men näçe beýip ýasama herekedi edip bilmeýärkäm durmuşda. Ýaramok ýöne ýara şu gün diýdim ýarama ýaramok ýaramok diýjekkä ýaransyrap turjak diýdim. Öz özüme şeýdip söz berdim mekge. Ýüzüme çalyşdyrdym ýöne görkezmek üçin ennama elime çalaýyn. Ýüzüme häli çaldym. Gara kremam, güneşem çaldym ene. Çykaýyn işe spreý alyň 150 manatdan. Her kim şu günler diňe spreý alyp atýar maňa spreý al menem paýlaşýan internetde. O daňdan saat dört, bäşiň ýary etmän ýatmaýan men. Mana Meňli bilen işe geldik şumat. Ýene dawleniýam alypdyr men. Hawa bir gelsem otyr ýüzüm sallap. Şu wagt näme näme derman atanolmy atamolmy şony içdim. Ondan soň Adamol dämi ol? Adamolmy? Adamolmy bir zat dämi ol? Aý garaz şony içdim. Limonly suw içýän. Hawa. Ondan soň Meňli nämeden galoka? Nerwin çydamaýdamok meňli men ýaly. Dawleniýa tapansyň Üç gün bäri, hawa. Tapynsaň şo Aý, ýitýär-dä. dawleniýadan beter. Seret, ine, bir hili şadyýan bolup öýden çykaýyn, şeýtmäýin diýýän-ä Meňli. Çykýan-a, hä. Züp. Işte dawleniýa tapynsaň, onuň wary wagty-sagady ýok. Şeýle. Düşündiň? Ol galýar. Ýa howadan, ýa bulutdan. Nerwi ýaman. Çalaja iý. Podpisçigim bar. El iş gerek. Bilemok, men düşünemok akylyň. Podpisçigim bar, kiçijek gyz. Şu saat gelipdir öňüräk. Üstüm açylyp durdum kara. Hawa, el işçi-la ýalňyşmasam men. Ondan soň e podpisçiklerimden soraýyn, el işmi şu nä şeýle ýakynadaý. Ýakyn Şol bolmasyn. Aýmelege diýip bar-a hä getirdi şuny. Podpisçigim. Kiçijek gyzjagaz. Ine. Reklama zadam däl, seret. Inçe. Ýöne o zat. Sowgat diýip getirdi. Ýöne nomerinem goýupdyr. Aýdaýyn nomerini, aýtmaýynmy? Aý aýt gör. Belki aýtma diýip getir, bilemok-da, ýöne ýaka diýen zada diýmedi ýöne maňa. Zakaz alýan zada diýmedi. Aý nomer goýupdyr. Belki habarlaş özümiň öýüň bilen diýen bolaýmasa. Garaz, ine kiçijek gyzjagaz ehtiýa etýän eline diýen bolaýmasa. Sag bol akylym. Aýmelege gowja köýnek edip tikip çykga geýdirer, nesip bolsa. Laýk kommentariýa ony aýtmagyma gerek ýok özüňizem maňa kömek hökmünde edýäňiz. Bu-da biberiýe suwlamyz. Muňa reklama-da gerek däl. Edil sarma nähili uçýan bolsa bu-da şon ýaly. Ine biberiýe suwlamyz. Muňam bahasy 100 manatdan. Ýöne diýjek bolýanym gaty azalandyr habaryňyz bolsun. Lis kel kelleler bolýar-a lis o bir on ýyl geçen Tap-takyr. Şoňa kömek edenok, goňagyňyzy aýyranok. Diňe saçyňyzy güýçlendirýär we ýaňy seýrek bolan saçlaryňyz bolýar-a, her ýerden gopan. Ana, olara täze dökülen. Hökman kömek edýändir. Gülälekde rezultadynam gördüňiz. Başda öň podpisçiklerime aýdyp berýän-ä soňky gelenler häzir. Ondan Atabaýyň saçyny ösdür diýýär. Men şo aýdyp otyryn her başyndanam özümem lagy. Eý, şoňa kömek edenok, şol lis kellelere kömek edenok diýsem, Siz öz diýeniňizi tutdurýan. Men öz podpisçiklama düşündirýän. Olar meni bilýärler akylym. Şonuň üçin arkaýyn alyp bilýäňiz. Başlatdyňmy? Maňa hökmanam laýk kommentariýa. Il şo taýlary süpürişdirer men onam edemok. Meňli, Meňli gel Meňli. Baraýyn. 150 manatdan ene. 150 manat. Arkaýyn alyp bilýäňiz. Men gowy görýänim ýokma ýaşyl. Köp kişi bar şu spreýi aýratyn soraýarlar. Sabyny gerek däl Aýratyn aýratyn özi. satsagam 150 den satýas. Ondan sabun bilen 150 alanyňyz gowy gyzlar. Sabynam gowy ýöne okloptis diýilýärmi şuňa näme? Okuliptis sabun ýok. Ennam üçin bolsa ennam üçin tapawudy ýok. Ine ikisi bile 150 manat. Ine şu taýsam bar. Bar täze gelipdir öýdýän Bäsara bar. Gyzylynyň Ine. ysy, esasanam gyzylynyň ysy durujy edil parfüm ýaly. Sen gyzylyny gowy görýäňmi? A gyzyly durýa Men parfüm ýaşyly ýaly. gowy görýän. Meňli. Ýaşylam gaty gowy ýöne Men gyzyly has köp kişi gowy. her kim her hili-de Hawa. görýän. Men nemäni gowy görýän? Ýaşylyny gowy görýän. Ol her kimiň her hili bar ýöne dowamy bar. Ýany bilenem sabyn berýär. Ine arkaýyn habarlaşyp alyp bilýäňiz. Sabynlaram gaty gowy onuň okluptis sabynlaram. Boldy. Bolupdyr polka. Ýo daş bolupdyr. Baýlardan düzäýipsiň gowy edip. Hawa. Ine. Meňli, ine sen şu taýda neme-de, kän aýlanyp ýörsüň-dä indi. Bu näme? Suw sabunymyz. Hawa. Haýç ýana. O zatmy, iň kän nämemizi köp soraýarlar, naprimer. Menden gara krem köp soraýarlar. Menden nara şu wagt edil saç spreý gowy köp soraýarlar. Saç spreý. Mendenem gara krem. Nirä barýan, nirä barýan? Kiçijik ýere barýan. Saçy soraýarlar. Hökman mene gara krem neýle. Biram gözüň aşagyndaky şarigi soraýarlar. Hawa, olam geldi. Hawa, o-da gelendir arkaýyn. Bu jümisler-ä söz ýok. Ýene getiripdirler. Hawa, ýene getiripdirler. O jümisde arkaýyn alyň aldyryň. 150 manat sabunam berýäs gapdal bilen. Biberiýe suwy. Hawa. Ýa. Ana bu da biberiýesi. Hawa. Ine şuny kän soraýarlar. Mendenem garany. Hawa, döküp Diňle, soraýarlar. tüweleme diýip, maşallah diýip ýazan her kime Hudaý ýetirsin. Seri biziň zatlarymyz tüweleme köpelýär. Ine. Bol deňiz duzundan skrabymyz, ýüz üçin tebigy sabunymyz, gözaltylar gutarypdy, ine gelendir arkaýyn alyp bilýäňiz. Ondan soň güneş kremimiz, Gülälek üç-dört korobka galdy diýip durdy. Allany alsyn, gara krem. Derman diýmeli şuňa dagaýyny. Ondan soň biberiýe kel erbet kel bolsaňyz saçyňyzy ösdürenok. Saçy ýaňy düşenler, saçy azalanlar, saçy o zat bolanlar hökman almaly. Biram gözaltyny aýdyp geçeýin. Şuň çüýşedendiris. Has size saglykly gowy bolar ýaly. Munuň poddelkadyr öýdäýmäň. Poddelka bolsa göni aýdýandyrys bilýäňiz. Bulam üçli naborymyz. Yzyndan Ine şeýdip okaýaňyz hemme witaminler ýazylgydyr. Muňa söz ýok kese sabunymyz. Şu gyzyl Spreý, spreý spreý duhy ine. nemesini berýär, durýar Hawa, üstünde. şeýle gowy spreýimiz, gaman gowudyr. Ondan soň bulam neme ýalak görünýär, maçalka ýalak, ýöne maçalka däl, sabunly maçalkadyr. Hiç hili maçalka çyrşamagyňyza gerek ýok, özi hem maçalka hem sabun. Ondan bulam Antibakterialny nemämiz suwy sabun židki milämiz 40 manatdan bahasy şeýle gowy içinde krem bar garaz gowy şu kesänem alyň hökman düýrtüň içinden bir gezek çyksak bizden size sowgat sabun çykýandyr 50 manadam bahasy bardyr sag boluň. Laýk basyň ilki laýk kommentariýa podpisasiýa ediň diýmändir men hiç haçan. Podpisasiýa ediň ana 700 müň bolup gelýär. Ine. Täze dizaýnda gözaltylar geldi. Näme üçin täze dizaýnda getirdik aýdaýyn. Häzir göni aýdyp geçýän. Sebäbi çüýşede etdik muny. Meňlim gel senem gör. Çüýşede etdik. Näme üçin? Hawa, näme üçin çüýşede etdiňiz diýseňiz, çüýşede has saglykly we gowy bolýan eken. Bizem kimýagarlarymyz maslahat berdi, çüýşä geçiň diýdi, uzyn ömürli gaty gowy diýdi. Bizem çüýşä geçdik. Indi açyp göreli. Diýjek bolýan zadym magazynda zatlar paýlananda öňkä meňzänok poddelka diýäýmäň diýip etdik. Size Agyrja eken has özem bu gezek. Hawa. Gowja agyrja eken elime. Görýäňmi açýançamam bar akalym. Ene şeýle görkezeýin. Ene. Wow. Ine gutlap bilersiňiz. Çüýşe bul hakyky. Hany onda hemmämiz üçin haýyrly bolsun. Haýyrly bolsun. Başla bismillah gözüň aşagyna. Ine gözüň aşagyna. Şujagaz şu demirjigem. Nämäň nämesi, ýaman gowy zat. Garaz hemme zady ýazylgy dur özünde. Arkaýyn okaň gözalty serumlar şo şo bir bahadan çüýşe bolsada gymmatlatmadyk şo bir bahadan goýandyr. Arkaýyn gözüňize ulanyň Ha arkaýyn. eýleki bile Ýüz bile bahasy manadan bir başga hä? hemme Hemmesini. hawa. Hany? Nede? Bulam ha şu gözalty buram şu gözalty ha. Gelene şeýle gerek ene. Al meň haýyrly ugrly bolsun. Haýyrly hemmämiz üçin. Hemmämiz üçin baranda birden Hökman gyz alynyň. çüýşede. Ýani gerekli zatlaryň biri şu. Hawa. Ýygyrtlaňa çen peýda etýär Ýaman gowy eken-de. peýda edýär. Göni effektini görýäňiz. Hawa. Bolla. Men dietada. Agşam ne un aş iýýän. Başga hiç zat iýemok. Hurmaň un aşynam özüňiz bilýäňiz ine. Gowurdak gurjuk un aş. Anlamada özüň başga zat zakaz etdiň. E men iýemok dietada çyndan. Ona-da gelemsoň bar-a, aç otyr diýip. Ine dietada diýip maňa diýilýär. Seret diňe Ezel görünjek içip oturan ol. Onam dieta nahar däl-ä, un aş. Azatçka. Men ýaramok. Şondanmy? Bolýar. Hoş bolsun. Diýen täzeden gaýtalamaly bolduk. Indi diýen gowulanýançam günüň dowamynda bäş, on, bäş, on şolar ýalak wideo diýen düşerin diýen. Yzymy diýen. Maňa goýjak bolýar. Men Hawa. ýöret bilmeýän oň ýaly story goýamok. Story günde bir wideo goýýan. Azatçykamam diýen men ýöredäýerin diýä yzyňy diýä. Men diýä günüň dowamynda diýä. Ýöne minimum 50, maksimumam 80-e çenli goýýan ekenim-dä gün içinde. Meselede. Seret biz üç bolup wideo goýamyzda seň bir ýeke özüň ýerini tutmaýar sebäbi biz aýda 80 wideo goýamyzok. Men gün günde 82 wideo-da goýan wagtym bolýan eken. Biz şony aýda. Şeý diýip diýip gylaza degdirdiňiz. Sekiz gyý men-ä ýüzüm ugruna-da goýýan. Sekiz ugruna. Häzir Irden göni turanda oturyp. 5 story goýýar bu turdum diýip. Hawa, gyý göni oturan ýerimdenem goýýan. Ýöne dowamyny ine men üç-dört gün ýaramajak dany siz indi dowam etdirjekkämi diýýän. Men ertir bir gün boýun alaýyn. Batyr sen? Men bir günüň boýun alaýyn. Üçümizem bir gün sähra bolýas ertir. Ertirmi? Ertir. Bolýa menem aktiw bolmaýyn. Sen aktiw bolma üçümiz seň ýeriňe sähra bolýas. Hawa siz görüň. Men Azatçyka Aýka. Sähra hamyna ökünmez uzak gün ýadymyza düşse ýöne. Instagramda Düş story. beý diýme-de düşmeli Ýok ertir. onda postoýanny sen Ýok, düşürip düşer. durýaň. Daway ertir edip gör. Ertir edýäs. Soň Eder diýseň eder. Ulan ulan Onda arkaýyn. ses beripsinler bular nädip Ýok. Soň ses berýär. Özleri ýazýar podpisçikler meň. Özleri Ýa-da Azat bir gün sorar-da. Bir gün sorar. Haýsy gowy boldy diýerin ondan siz Ben aşagyna ýazar. bilmeýänler üçin bellesin. Onda men men onda hawa belleýän hemmäňizi. Hawa belleýän. Aýtanam hemme bilýärler-le şeýle-de ýöne onda-da belläp. Indi meň diýjek bolýanym Ony diýjek bolýan men 3-4 gün obska çykdym. Bannişna çykdym. Ýerimem bulara tabşyryp gidýän. Şundan gelmeli. Bol. Haýyrly bolsun aklyň gowmy ýagdaýlaňyz. Mähri saňa her kim şeý diýip ýazypdyr düýn. Mähri näme gaçan bolýa öz tiktogy bara diýip ýazypdyr. Bereýin ma diýip aýtda. Kime? Seň podpisçiklerine. Ýok, o bezelenokla, bezense goýýa diňe tiktoga. Öý iş bezýän däl gyz adamlar. Gowmysyňyz, turduňyzmy sag-aman bu gün özüm birazajyk gowy duýýan. Ýüzärligiň ysy bar näme etdiň diýýä Mähri. Näme düýn agşam Şemany çagyrdyk diýdim. Okatdyk diýdim. Biraz kellämi massaž etdi. Birazmy iki sagatlap hemme ýeri massaž etdi kremlap. Soň öýi ýüzärlikledik. Soň duzly suwdan egnimden akdyrdym. Şeýdip em emel em etdik däre. Garaz, şu gün özüm birazajyk Allajan gowy duýýan. Hudaýa şükür Allajan dawleniýam galmasyn. I bir garry heleý ýaly dawleniýasy galarmy ýaş gyz. Allajan şu gün gowy bolsam dawleniýam galmasa. Men pahyr indi bara 150 160-a galyp ýüregim ýürek urşum ýüzden ýokaryk geçmese bolýar diýip diläp başladym. Indi o 120-ler 130-lary indi gördümem edemok bolýar olam hiç diýen indi indi şo derejä geldim. Ýöne Hudaýa şükür şu gün ölçemäne-de gorkýan ölçemäýin-de şonda. Ýogsa nastreniýam galýar. Neýse. Uý nastreniýam düşýär. Garaz şolar ýaly akylym. Bu gün Wi-Fi-laňyzy töläň. Bu gün aýyň biridir. Bu gün Wi-Fi-laňyzy töläň. Belki aktiw bolaryn diýip umyt bilen diýýän. Inşallah aktiw bolaryn. Şu wada gowy Hudaýa şükür ýagdaýym. Allajan. Ýarawsyzlyk ýaly erbet zat ýok. Dawleniýe näme? Dawleniýe nire, men nire intäk 150-ler, 160-lar. Men dawleniýamdan hem beter ýürek urşumyň 130. Neyse geç. Çok şükür. Şu gün. Şu güne gowy. Bu gün Aýka, Azat, Batyr bir günlük men bolýardylar. Şu wagt şu wagt görenim bilen ne Aýka-da iň soňunda barýar pahyr. Ondan soň Batyr ikinji, Azat nomer odin bolup barýar şu wagt. Azat hakyky oý Azat. Aýka ýatyr. Asyl ol başda gowy başlaýar däli. Soňuny ýetiribilenok. Indi şu wagt meň dawleniýam gowulandy hä özümem gowy diýýän Hudaýa şükür Allajan şükürler bolsun. Men şu wagt indi birje kofe içsem nähili bolaraý? Bolmazmy? Bolmazmy? Bolmaz. Kofe galdyrýar meni. Indi on ýereden gysyp otur diýýäňiz-dä şu wagt. Ýa içip görsem näme azajyk gara kofeden mähri. Bu gün bar ýaňy ýadymdan çykypdyr. Geçme gowy zat düşündirip berjek bolýan. Karoçi bu gün bar aýyň biri aýyň. Ene oktýabryň biri şu wagt. Nesip bolsa halalyndan gowy aý bolsun. Ynanyň, halalyndan gowy aý bolsun. Garaşmaýan ýeriňizden gowy zatlar bolsun, nesip bolsa inşallah. Hä Mekgim, saňa-da bolsun. Waý şul aý şoňa garaşmadyň-aý Allajan diýseňiz şu garaşmaýan ýeriňizden gowy zat bolsun. Halal iýiň akylym. Halal iýiň. Çynymy aýdýan, ine halal puluň gazanjy, zady kän. Berekedi kän bolýandyr. Ynanyň. Çynymy aýdýan, şoň üçin Hemmäňize halal buýursun Allajan. Ýüzümizi ýuwýas. Sabun alyň birim. 40 manatdan. 61-lik 83 83 87. Ene. Direkt jaň geldi-de. Şu gara kremiň bar-a, sezony barmy diýip soraýarlar menden. El näçe gezek çaldym eýýäm, şeýle edip görkezeýin. O zat çalynanyny bildirýänler jaň geldi-laý. Menem diýen şoň sezony ýok. Ýöne gyşda has ine men şu wagt edýän söwdamam aýdýan ýalak bolýan-da. Meselem, tomusda bul ylgasa, bul ylgasa, gyşda gara kremiň sezony diýen. Sebäbi gara kremi halk bir hili has gyşda kän alýarlar. Ine, dogrymy aýtmaly bolsa. Gyşda kän alýarlar. Tomusda Diňe ýüň güneş kremi üçin. Menem şony diýen. Bulam çalynýar. Gyş tomus, bu da gyş tomus çalynýar. Bula derman. Muň sezony ýok. Ýöne gyşda diýşim ýaly gaty kän adam alýar. Onuň tomusda-da, gyşda-da güneş çalmaly. Sebäbini aýtsaň, sowukdanam goraýar güneş kremi. Indi muň sezony ýapyldy şu wagt. Men näçe çalyp görkezsem, dogry zady dogry aýtmaly men. Näçe çalyp görkezsemem, adamlar bir hili indi nämä öwrenişdi. Muny tomusda çalmaly, muny gyşda çalmaly öwrenişdi, şony etme. Ikisem iki nemesi. Köp kişem biz gara krem tomusda çalsak ýüzümizi derletýär diýýär. Nemlendiriji bu zat. Onuň menem diýen ýukajyk çalynmaly, şony diýen bolmanda agşam ýataňyzda çalyň gündiz derledýän bolsa. Hiç hili filtri, filtrem boldy. Filtr ýok-da, ýüzümde-le görşüňiz ýaly. Ene. Hezil etdirýär. 200 manadam bahasy bar. 64-lük 60 98 88 ýa-da 61-lik 83 83 87-den arkaýyn alyp bilýäňiz. Ene. Suwlanypdyr welin, şo bolmasyn. Hmm. Bolýar, ha? Hmm. Serediň, şu sargan diýilýän zat köp, menem nämekä öýdýärdim-de. Bir hili süýdi köp gaýnat malakaň malaka däli. Malaka? Maloka malaka diýdi diýerler häzirem. Maloko, maloka däli. Jigisi maloko. Şon ýaly gördüm Mekge menä. Sen nämä meňzetdiň? Döwkara tworoga meňzeýär diýýär. Osman diýip internet bagly digil gibi görüntürüm tur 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 tur. Ýok, boş ber ony, boş ber Mekge alyber sen. Eşitýäňmi? Näme diýýäň? Menä Oguz diýýän. Hä. Hum. Dogry, şoňa-da meňzedi. Ýöne meňzeýär. Biri Mährä öçür diýsin. Güläş şu wagt bara meň kellämi boş ber sen gelýäňmi geleňok. Agy täze çagyrdy, o çagyrdy, bu çagyrdy diýip hurma propiska boldy a gowy däl utanýan agy, bajysynyň yzyna düşüp ýör diýerlerdä agy. A düşýäňä ýalanmy? Agy birine bir düşmäýeýin ýeňil. A meň başga joram ýokda onda jora tapynjak. Indi şuma üçüsi barmalymy göni? Hawa. Onda şujagaz kotledimi iýip görmesem ymsynýan indi men kotlet iýip göresim geldi. Özüme jora tapynjak. Uff. Bolýa üçe dämi göni? Hawa meni alyp geçäý. Bolýa ýuwunaýyn bir onda dur onda ýuwunaýyn garaş. Hä ýuwunman kotlet iýjekdim. Ýok, kotledimem yzyna salmaly bolýar, men ony dolamaly, bişirmeli, iýmeli däl bolýan indi. Iýmäne zawtrak bar, gowy kobasa bar, gowurdak bar, mesge bar, mesgede prezident mesge. Jahan gidelimi? Öz haramzada, bu-da diňe ýör. Jahan almaly däl. Jahan almaly däl. Priwet Gülälek. Priwet janym aý. Geýinmän geldiňmi? Ýok, eşiklerimi äkeldim a gyzym. Men banýa girmeli indi. Gülälek, garnyň dokmy? Hä? Garnyň dokmy? Ýok, iýibim içemzok. A men kotlet etdirmäne maý bermediň-ä. Öýümizde. Ara ýa pepsili gelip duruň Pepsijigini alyp geldi. Aga hiç zat ýog-a iýmäne ýöne. Bolmany işsiz günümizi göreris. Aga ne pepsiň görkezeýin. Görkezdim. Bol Güläş gideli ýany aňarda gelin çörek diýersiň. Ýok gyz. Hä? Gelin çörek alyp iýip çykmak çyllap dur öýüne. Geliber. Goý diýýär Jahan giräýin. Ýo dur geliber Jahanna sen gelin çörege gidip maçylap iýer gelin çörege bize bize şeýle görünmäne edemzok iýip içmäne gidýäs. Bizi çagyrýandyrlar akylym. Bizi her gün çagyrýandyrlar. Öz nemäňize tarap ulanyp siz her gün oturyşykda diýmäň bormy? Bizi çagyrýandyrlar. Ana gyzlar şeýleje saçaga geýinen boldumda. Saçymam şeýdip açyk gitjek. Düýn biri ýazypdyr maňa. Saçyňy hemişe toplaýaň, şo toplasaňam kellagyry edýär aslynda dawleniýaňy galdyrýar şu taýyňa üýşüp diýipdirler. Ýeri bolýa, ýeri bolýa. Men ine toplamanam gezeýin. Hudaýa şükür çagyrýarlar akylym. Gelin çörege barýan, soňam Ýene bir ýerlerik barýan. Şu köp adamyň bir ýerine batýa ýöne. Ine meni çagyrsalar çagyrýa diýerinde näme allap men sizi ýedi 24 hemme zadymy paýlaşyp duran men pahyryň üstünede neme edýäňiz dagy. Çagyrsalar çagyrarlar-da. O şonam bara görübilmezçilik etýäňiz dagy. Bir gün gelin çörek bolýa, bir gün o bolýa, bir gün bu bolýa. Sylagyň uly bolsa çagyrýalar. Sizem paýlaşýan dälsiňiz, belki sizem çagyrylýansyňyzda. Düşündirip bilýänmi? Batmasyn akylym. Batmasyn. Oňa käbäň garşylaýşyny güller bilen bir aýnadan görüneýin ana men. Güller bilen her kime otdelno otdelno güller gelin çöregi. Aýkam. Çetede düşmeli ýok. Düş. Boljak geldik sizi aldyrdyň. Aga şu Aga şu gün gowlanyşdym-da goýmaýynmy ýa? Sizem boluberiň näme? Şu wagt kelläm gowuka, kelläm gowy, Hudaýa şükür, şu gün-ä ýagdaýym gowy gyz. Ine, Azatjykaň gelinini ýeke-ýeke çara. Käbäm, sag bol akylym çagyranyňa. Käbe, sag bol akylym. Bu güller üçinem aýratyn sag bol. Hemişe-de açylyp durmalydyr. Şeýlemi? Hemişe owadan bolup Bolanda maňa doktor tapyp Hiç haçan solmaly däl. Bolýar. Bolýar. Maňa doktor tapyp berin. Mesele däl. Gör şu wada gidýär. Ýok, ertire. Bol şu ýaşasaň boldy. Hemme kişä inat diýip. Hawa. Kerwen bärde. Saňa döneýin. Atamyrat. Daş edip. Dünýäye inat diýeli. Hawa. Näme diýdi, arada käbäjik gelensoň, Hudaýa etmedim diýdi, gelip iýip içmeli. Ilkimize güljaga taýýarlaşdyra käbe çaga. Begendim-ä çynymy aýdýan, hurma kafede. Men bir zat aýdaýynmy? Diňe bar-a, hä, diňe bärde biziň biz çagyrýas seni. Seret şu wagt şu setiriň hemmesi gelin çörege çagyrypdyr. Üns berýäňmi? Gelin çörege çagyrmana hem udobny, hemem gowy hurma kafe. Çynymy aýdýan ikili. Naharlaram gowy, nemesem gowy. Beze, bezeýşem owadan men öz neme klasdaşym ýer diýip bar-a neme diýen ýaly ýöne. Çyndan bir hili owadan edip bezäpdir hurma kafe. Şolar ýaly akylym. Aýka, nähili geçýär günüň? Näme? Günüň nähili geçýär? Gowy geçýär. Ýetişenok ýöne. Ýetişemok, kyn agy. Bloger şu wagt tort kesýär. Ene, şu wagt. Azat, Azat. Güler ýüzüň gülsün. Çapak çalyň. Çapak çalyň. Çapak çalyň, çapak çalyň. Çapak çalyň. Söýüp söýgüp ýaşa. Elmydama bagtly diýip ýaşa. Durmuşda kynçylygam bar, gowulygam bar. Sebäbi maşgalada bagçydan bar, süýjüden bar diýýär-ä. Şol maşgalaň arasy diňe bir el-ele tutan eliňizden biri-birinden bilip geçdi. Hiç kime syr bermez diňe owadan gülüp ýaşa. Şu güller ýaly elmydama owadan bol. Bahary bahar gülleri ýaly aşyk bolan açylypdyr. Seň gujagyň elmydama açyk. Huu, çapak çalyň. Adyňa men ýatlatdyrman durmuşda çapagy. Aýlap sen ala. Gowy zat eken. Özä begenýär gije bilinçik Işden Dördünji etajdan gaýtdy. Pul çym pytrak boldy. Ondan soňam döwürdik. Şonuň üçin işden. Ortasyndan alşyna serediň. Professional. Bahar. Bilinçik ýok özüňiz iýdiňizmi? Gördük biz Instagramda. Ony etmeli. Güzelde näme biz beýdip. Ýene Öwrendi. Ýene geliniň ýüzi düşdi düşdi. Hiçmi? Ana ýene alaýyn ne bor diýen bu. Adam göz bişirdi ony. Aýran diýip bişirip çagyr. Bolýa. Kaçy gyzlar. Oglanlara bolanokmy? Oglanlar bolanok. Karoçi gyzlar gelinler diňe. Men Roza jaň etdim arada. Edil özüň ýalak diýdim, edip bilýän barmy diýdim. Çistka arasynda nähili ýüzüňe näme edeňde-de massaž, çistka edip biljek diýdim. Ondan soň şu gelinjigi salgy berdi. Ýöne ýüzüni görkezmeli däl-ä bu gelniň. Şeýle özüm alaýyn. Gelinjigi salgy berdi. Menem size aýtman öňräk bir gezek geldim. Rezultatyny gördüm. Şeýle gowy maňa ýarady. Indi siz bilen paýlaşjak şu taýsyny ýerini zadyny ýüz çistka edýär arassalaýar häzir hemme zadyny görkezjek. Başga näme edýäň Gülüm? Hemme zadam Hemme kosmetolog da bu gelin. Arkaýyn men sahypasyny goýjak. Siz belläp alyň şu wagtdan sebäbi soň ýöne sorap durýaňyz-a şoň üçin belläp alyň. Nomerynam aýdaýyn. 860 näçe? 863 53 53 76 76 74 akylyp. Ana, häzir ýurt başlalyň, daway. Mähribanlar, ýene bir gezek salam. Ýaňam aýdyp geçişim ýaly, ýüzüm çistka geldim. Bärde ine serediň, gowy edip ýüzüňi arassalaýar. Ondan soň yzymdan erbet-erbet ses gelip biler, bolup biler. Daşarda oturyp ses berip otyr. Şoň üçin gepim etmäň şu wagtdan. Ine gowy edip oýkalaýar, olkalaýar, buga taýýarlaýar. Ondan soň Gülälek şu wagt çipsini çitirdedip otyr. Dur Güläş ses berip otyr. Ondan soň ýüzüňi şeýdip taýýarlaýar, ine düýrtüjekler bar bolsa sykyşdyrýar, zat etýär. Ondan soň ýene pylsoslaýar ýüzüňi. Ondan soň ine hemmesini gowy arassalaýar, ýüzüň hezil etdi akylym. Ýüzümden beter ine bärde-de şok berdirýär, dermanlar, zatlar gazar ýumpul-ýumpul. Goýaýyn akkaundy hökman hökman etdiriň ýüzüňiz bir bolmanda alty aýdan dem alyp taňryýalkasyn aýtsyn size. Ine bärde meýmiräp başladym. Ýöne çyndan gowy gowy maska edip berýänä gülüm maňa. Men bir zat aýdaýynmy gyzlar gelinler hökman etdirmeli şu çistka diýilýän zady. Soň näme ulansaňyzam has gowy peýdasyny görýäňiz. Men özüm näme çykarsamam etdirýän we şu gelniň gaty eli ýeňil. Massaž üçin bardym diýsem ýalňyşmaryn. Öňki gezegem aýtdym-ä size etdirdim. Gaty haladym. Ine bärde ýene maska edýä, zat edýä, sabyr et Güläş. Garaz ýaman gowy. Men akkaundyny belleýän. Sizede gaty gowy maslahat berýän. Massažy üçin baryň hökman. Maňa sag bol Sähra Taňryýalkasyn diýersiňiz. Ine bärde-de ýüzüm ýampyllady begendim. Ine bärde-de ine has ýakynladyp ýakynladyp çekeýin. Şolar ýaly laýk kommentariýa ýatdan çykarmaň akkaundy aşakda belläp geçen hökman giriň. Bu günki nemäni gördüňiz özüňiz? Ýaşy gördüňmi bu gün sen? Hawa. Neme? Azat ýöne nomer adino. Demi? Hawa. Menem Azatşka ses berdim Azat bara. Başdan aýak irdenden agşama çenli hemme Azat bet edip etdiň. Turup dur Azat gidip otur. Hawa, şu adam gidip otyr. Neme? Daş etdi. Meň gözümde Azat siziň gözüňizde kim diýip sorajak boldum-la ýakylyp. Üçüsine Aý, kara ýarty ýola pytgardy. Ýatda. Aý, aý, ka ýarty ýolda ýatyp galdy çaga. Şoň üçin men Azat diýýän, siz kim diýýäňiz? Men bolýa diýýän. Menem Azat diýýän. Senem Azat diýýäňmi? Ýaňy gördüm-ä men. Bularam Azat diýer. Hany, kim diýýäňiz?